Tomson ıssa günlerinde Türkmenistan'ın dürlü sevitlerinde ilatyň suw we elektrik üçünçülügindäki problemalary dowam edýän mahaly Mary welaýatynyň häkimetleri sevitdäki suw çüdürümleriniň aglawasynyň işini towtatdy. Mary şäher häkimliginiň birnäçe işgäri bu çäräni häkimetleriň suw we elektrik tyşytlamak tagallalary bilen düşündirýär. Adatlyk radiosynyň Marda habarçysynyň tasdiklamagyna görä şu günler sevitdäki suw çüdürümleriniň aglawasy işledilmeýär. Diňe käbir çüdürümler günüň dowamında 1 ýa-da 2 sagat işledilýär. Ýaşaýjylar suw çödürümleriniň golaýynda akşamlary az wagt diň jalýan ýerlerinden hem mahrum edilýär. Sebäbi fontanlar suwsuz gurak boşap dur. Akşamlara da daşary çykyp arasa howada salkynlar ýaly däl. Sebäbi daş töwerekdäki baglaryň hem köpüsi çapylan soň üstesine de fontanlar hem işlemän soň hemme ýer gurak, gum, tozan basyp dur. Bu ýagdaý esasanam çagaly aýallary we garrylary hasta gynandyrýar. Dip şäher ýaşaýjysy habarçymyza gurrun berdi. Gurok klimatly, ıssy howaly Türkmenistanda adamlar şol sanda çagaly eneler we garrylar adatça Tomson jokrama ıssy günlerinde gün ýaşyp gelýärkä şäheriň suw çüdürümli ýerlerine barýarlar. Sebäbi bu ýerlerde howa salkyn bolýar. Yerli häkimetler suw çüdürümleriniň işledilmezliginiň sebäbi barada düşündürüş bermeýärler. Ýöne şäher häkimliginiň birnäçe işgäri bu çäräni häkimetleriň suw we elektrik tyşytlamak tagallalary bilen düşündirýär. Bu häkimetleri suw we elektrikden başga da işgär tyşytlamagy hem eltýär. Sebäbi fontanlara ýyda getmek zerurlygy hem adalýar. Dip häkimligiň işgäri aýtdy. Adatlyň bu barada welaýat we şäher häkimliklerinden kommentari almak synanşyklary başa barmady. Suw çüdürümleriniň haçan dolu güýjünde işlediljekdigini anyklamak hem häzirlikçe başartmady. Ýöne bu waka Türkmenistanda howanyň temperaturasy gündizlerine 40 gradusdan aşýan we gijelerine 30 gradusa ýetýän mahaly ýurdun dürli sevitlerinde ilatyň suw we elektrik üçünçülüginiň kesilmegi bilen bagly ýagdaýlaryň ýyl-ýyldan ýüze çykýan döwrüne gabat gelýär. Paýtagty Aşgabatda we welaýatlarda ilatyň elektrik we suw üçünçüligi günüň dowamında birnäçe sagatlap, käte 10 sagatdan gowrak wagt kesilýär. Azatlyk bu barada Tomson başyndan bäri ýygyderli habar berýär. Türkmenistanda suw we elektrik üçünçüligi bilen bagly ýyllar boýy dowam edip gelýän problema Tomson jokrama ıssy we gyşyň aýadly günlerinde hasta ýitileşýär. Bu problemalaryň arasynda türkmen häkimetleri soňky 3-10 ýylyň dowamında ýurdun dürli künjeginde möňlerçe çüdürüm gurdular we olary gurmagy dowam etdirýärler.